Assalamu alaikum uzoqdaqı yaqiniming uzoqdaqı bu yaqinaqı tomaşaçylary. Ine biz şu gün ýagny 2020-nji ýylyň 20-nji ýanwar günüm gepleşmeden täze sanly ýene de biziň Nahwan owamyzda, Ak derýamyzda ýazyk edýär. Şeýlen jekun. Ine bugün Begmi ediplerin döwletli ojagyna Gurbanly dagamyzyň Türkiýe Şur Belediýesiniň agry maşgulatyna biziň Mehriban dostumyz Mekanjanyň töwer oglary Kakajan ödüniň 2 ýaşynda bolýar. Şu günkü şanly günü bilen häzirki wagtda Türkiýe Respublikasyna iş saparyna ýören Türkiýe Şur Belediýesiniň ödüniň Mehriban atjany Kakajany bugünkü bagty günü bilen 2 ýaşy bilen tüýsürekden gutlaýar we bu ajaýyp arzulara Şur Belediýesiniň bu dileglerine, bu arzularına Mekanjanyň Türkiýe Respublikasynyň dogunlary şerin bilen nädige moşýar. Biz häzir Türkiýe Şur Belediýesiniň şeýle Kakajanyň Mehriban ejekeleriniň şerin bilen nädigiň birite Kakajan jigimidi kiyaş toyu bilen gutlap ýollan sowgatlaryny alyp Mekanjany we onuň Mehriban oglaryny Kakajany begendirmek üçin döwletli ojak geldi. Onda näme bagty pursatlary siziň bilen paýlaşýar. Hemme assalamu alaikum. Ene şu gün ajaýyp günü bilen Kakajanyň 2 ýaş toyu bilen ýürüse Türkiýe Respublikasynyň Türkiýe Şur Belediýesiniň Kakajanyň Mehriban ejekeleri şerin bilen nädigiň adyndan o arzulary gazalyny salam sözler getirdik. Ne Mekanjan ýürüse Mehriban käraň adyndan ejekeler adyndan dogunlaryň adyndan ýadyýarlyk sowgat ene şeýle Kakajan atjam uzak ýaşy diýdilen tüýjülük torty. Iň o arzular size Türkiýe Şur Belediýesiniň adyndan Mehriban dogunlarymyzyň nädigiň şeriniň adyndan iň o arzular ne Kakajanjan bir arkadagy zamanamyza ata-watanymyza, il günümizde gerekli san olup geçsin. Onun näme şu gün kaýdyran arzular arzularına galmasyn, olaryň aklasa amalasyn, durmuşa geçsin diýip dilek edýäs. Ja, şu kaçan bereket artsın. Şöyle toydik ağamaya soyum on, koca oğun, en atana olup mehirli adamı besin. Kakajan egen ýaşyňyzda bolsun, görjen gowluk bolsun. Yani men niýet bolup geç. Allah'tan. Elmidama toýdyk geler şöyle. Ya dostum Mekan, oğlum ýaşyňyz bolsun, görjen gowluk bolsun. Men niýet bir bolup geçsin. Şoýa hemçe toýdyk gene, saçaklar toýýar. Otuğun elmidama toýy bolsun. Daim doğunçunun yaşı uluyun olsun daim. Gülü oynak getdim. İçinde tağamam yedim. Mekancan ağamcan yaşı uluyun olsun. İyi bir baktı oğulda bir ol geçsin Allah'can. Geleceğim tabi oturaklarına ol yaşamak mehteretsiniz geleceğim canım. Uzakta yaşamın daha mı şuraya toyduk gerek Mekancan. Mekancan nesibesini esedin gara soğuğu deyip daim. Dağımı toyulunu daim gülü oynak. Elini toyulunu şeydi oturayım. Daimcan. Kakacan uzakta yaşı çağırsan. Baktı çağırı olur daim. Kaynağı yaşımızın görevini yaşını verseniz. O elimden şuraya toyduk geleri. Haçanın toyarızın daim. Kakajan doğuncunun uzak yaşı baklı. Kakajan ýaşyny iýman, Gurban agaýa rızky. Kakajan jigi ýaşyny diýmez, görşen bolup bolsun. Kakajan görben, ýaşyny diýmezim Gurban agaýa döwletli adamlaryň biri bolup geçsin. Kakajan doluň gutly bolsun görägiň ýaşyny. Kakajan doğuncunun gutly bolsun. Anne Kakajan daim ýaşyny diýmez, görjen gowluk bagtlyň biri bolsun. Jiwa mutlu olsun. Ne diýersin? Mekan dostum, maneşim, oğlum ýaşy diýmezim, görüňiň ýaşyny berdim. Allah beren ýaşyny gül oýnap sizlerden meni bilerekde geçirmek ne diýersin? Türkiýedäki ýetdiren ejekemizden mende de jan taýyp diýes, olaryň taga manyny dolansyn. Sowgatlarymyza mutlu bolsun. Salam, ulu kiçi ağayın doğan qarnaşlar. Bugün göz gönçüm artacağım Kakajanyň doğulanyny, ona sağlıklı uzak ömür dileyen, göreğlinin ýaşyny edermenligini versin. Kakajan, jyňjan doğulanyny mutlu bolsun aklym. Uzak ýaşa görjeň gowy bolsun. Ejeňe dädeňe rakipli çağlaň bir bolallarjan. Kakajan, dädemjan doğulanyny mutlu bolsun, göreğlinin yaşını dileyen. Allah'can ejeňe, dädeňe, eneňe, bize
Hemmemiz sizin boylaryňyza gowanaly, sizin ýeten üstünliklerinize gowanaly, saglykly, uzun ýaşlaryňyz bolsun. Ejejan goýberen tawgadyňa sag bol, minnetdar. Allah jan tagaman jegel, eýiňe goş, sırynda gonjugym, ejes çekimjan tedem sag bolun. Ýa ýolda gonjugym tedem sag bolun. Ne diýip boldy, bugun dädemňe taklanna kakajan. Ne diýip boldy, oturur beller. Ejen dagam tagaman ýetin, dogonçyklaryň hemmedem. Goýberen tawgatlaryň hemmedem sag boldy, minnetdar. Dayda ýegere sowgatymyza sag bolun, taňry ýoktasyn, aramyzda sagamat jegel. Atçyklary bilen bilenişip bolsa bile oturup beller. Toýlarynda indik toýlaryna da şeýip oturmak hemmede meseresin. Ýalyjyka şirin ejeşansydan sag bolun, taňry ýoktasyn ýegere sowgatlaryňyza. Sizem sagamat jegel aramyzda. Peýdalanıp, häzirki wagtda turly sebeplere görä öz öýünden uzakda bolýan akly owadoşlarymyza, bütün Türkmenistanlylara saglyk we şogurlyk arzuw edýäs. Senatly günler tez wagtda tamamlanyp, sagamat ähli öz mähkemelerini gowşuny dilek edýäs. Ondan hem dawaramyzy ýene-de o arzuwlar bilen bagışlara mareket aýdymlar sağlar bilen dowam edýär. İslenci muradım bir gün golunu, adım